Türkmenistany ýaş turgunlar Özbegistanyň paýtagty Daşkent şäherine futbol boýunça çağlaryň we ýetginjekleriň arasyna geçirilen halkara ýaraşynda ýokary netijeleri gazanýarlar. Aşgabat şäheriniň beden terbiýe we sport baradaky baş müdirini sport mektebiniň ýurdumyzda wekilçilik eden toporlary baýrakly orunlar eýlediler. 2009-njy ýylda doglan, onuň keşi turgunlaryň arasyna geçirilen oýunlara Türkmenistanyň, Özbegistanyň, Gyrgyzstanyň jemi 6 topar gatnaşdy. Şanlywyl toparmaz halkara ýarışda ikinji baýrakly oruna münasip bolmak başardy. Aman Murat Şarif ýaşyň iň ökde hüjümçisi diýen adamy nasip boldy. 2012-njy ýylda doglan, onuň keşi turgunlaryň arasyna geçirilen duşuklarda Sevtim ýurtlarynyň türgünlerinden ibarat bolan 6 topar öz aralaryna bäsleşdiler. Halkara ýaşyň netijesi boýunça Batly futbol toparmyz birinji baýrakly oruny eýleme başardy. Toparyň gorajysy Kemal Gelliýew ýaşyň iň ökde oýunçysy diýen adam nasip boldy. 2014-njy ýylda doglan, onuň kişi turgunlaryň arasyna geçirilen duşuklary jemi 6 topar gatnaşdy. Halkara ýarşyň netijesi boýunça Gökçe futbol toparmyz birinji baýrakly oruna münasip bolmak başardy. Toparyň ýarym goraşdy Muhammed Ali Rejepow ýaşyň iň ökde oýunçysy diýen adam münasip boldy. Ýaş turgunlarymyzyň gazanan üstünlikleri ýurdumyzyň sport awraýyny artdyrdy.